tıqıyışıp çatmadan çıkar. Çatmadan çıkan naqiylerin qawsi, qoppadan eştiler sağların qawsi, bir qoppa, 100 eýredar boşluk, qıyışıp çatmalarda, oyanıp yaşlık. Bir iki olar, son yeter üçe, on son iki üçe, görtneler köçe, altı boydaş jora uğrarlar bäri, öňün başlap qaydar altyn biri. Bir dağı meňler bäşisi qaýa, dağı bedre sallar 40 kuloç quya, sepekli joğlan bir ýerden çykar. Gelerde dağyň öňüne çöker. Arma uren qaýlar bedräni göter, bedre titrer, oğlanım titrer. Bar bolun, ýere garar qaýlaryň qawsy, adaçyk epler dillerin qawsy. Meleyer öper taşlaryň qawsy, meger 17dir ýaşaryň qawsy. Açıktır göwüller tämir ýürek. Tämir söýýän adam tämirlik gerek. Erinden su beren kümüş bedreler, çaykanıp öýe giderler. Gaňrylyp altynyň biri, öýlerini ýetýänçe serderler. Bay, ýirip çykyp gidipsiň senem, görer ýaş ýürekde kiçejekpin. Ýerer gyşyk çatma gülleriň qawsy, ýapar gapy kilmi elleriň qawsy. Gün geçer, ay geçer, şol gapy kilim, aýsyz gijelerde serpiler telim, şondan ýanyp çykar şemleriň qawsy, gaşyn çerkeler şemleriň qawsy. Taplar dünýäde sözleriň qawsy, gözüňe bakanda gülleriň qawsy. Güller bir-biriň suratyny çeker. Aslyk, hollyk uruş ýadyndan çykar. Uruş tamam bolar, 10 ýaşar ýeniş. Mitreň yüzler jaýlar küç. Ak jaý öwürler şol qara çatma. Şahyr, seni minni garalyp ýatma. Stolu boş ýatyr söýgüniň igi. Ayla, pırla, egir, dingesin söýgi. Sözüm pişke dörer, pişkeden şıgır, altısan bendi egrer bağır. 4 ya 5 bolýandyr aýdymlaň bendi. Günem için bey 6 indi. Adalatly bolar şahyrlyk käri, ýetsin jorlaryň hersini biri. Ýaň ýigitlikden saýlanan şahyr, 50 ýaşly bagşa goşugyny gawşyr. Eýýän 55 ýetendir bagşy, henidem ılıktır aýdymyň nakşy. Agtar ol, ýene-de agtar, birun ýar ýeje kükürär tutar. Jägillap dogulur sallaryň gawsy, bogun töker gyýlaryň gawsy. Oy jogapsyz galsyn iň soňky sual, kim olgyr, nirde bilmek hökmen del, ol meniň öz sirim jogap sessiz, olsa özüm bilen madaryksyn. Bäwli öwürlüp çaktyn paşyrdap, şol gyýyň adyny tutdum şurda. Kerim Qurban Nefes.